Türkmenistanda häkimetlerin raýatlaryň daşky görnüşine gözegçiligi badalýar. Saç renklemek, saç kesmek, manikür, botoks we depilasiýaly kosmetik hyzmatlara girdilen gadaňçylyklardan soň giyim talaplary hem hat güýçlendirildi. Düşündürüş işleri şuňlar okuw jaýlarynda hem alınıp barylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdaky soňky wakalar barada habar berýärler. Aşgabatyň mekdepleriniň okuwçylary moda göre köýnek giýmekden, ýüzüne kosmetika çalmakdan we dyrnaklaryna manikür etmekden saklanmalydyr. Mektep okuwçylaryna bu talaplar barada mektep ýolbaşçylary we bilim işgärleri bilen geçirilýän duruşçuklarda habar berildi. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä şular ýaly ýygnak ýakynda bir kararlyk etrawynyň we hitrovka diýilýän ýeriň orta mekteplerinde geçirilipdir. Her 10 günden bir gedek mektep okuwçylary mejlisler zalyna ýygnanarlar we olar bilen gadagynlyk temasynda düşündürüş işleri alınıp barlar. Olary ýüzüne kosmetika çalmak gadagyny edýärler. Manikür we pedikür etmegi şeýle hem dürli görnüşde biçilen köýnek giýmegi gadagyny edýärler. Hemme zat diňe bellenilen görnüşde bolmaly. Dip Aşgabatdaky çeşmeleriň biri gurrun berdi. Türkmenistanyň mekdeplerinde okuwçylar öňden bäri belli bir görnüşde giyim giýmäge borçly. Mektep okuwçylary her gün giň we uzyn ýaşyl renkli köýnek, bayramçylyklarda gyzyl köýnek giýerler. Şeýle bolsa mektep ýolbaşçylary häzirki gadagançylyklarynyň sebäplerini resmi taýdan düşündirmeýärler. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan mugallymlar bolsa şeýlelik bilen häkimetleriň ahlak terbiýeti meselesini çözmek isleýän bolmagyny çak edýärler. Iki hepde töweregi wagt bäri Türkmenistanyň iraty görülip eşidilmedik gözegçilik bilen ýüz bolýarlar. 10 aprelde ma'lum bolşuna görä botoks we dodak çeşirmek gadagan edildi. Ondan soň saç renklemek we kesmek, emeli dyrnak oturtmak we renklemek ýaly dürli kosmetik hyzmatlar gadagan edilip Türkmenistanda gözellik salonlary köpçülikliň ýapylyp başlandy. Ondan soň nikahty resmi taýdan hasaba alınmazdan bile ýaşaýanlara jerime salyndy we giýjeki klublara jeans we gysga balak şorty giýmäge gadagançylyk girdildi. Geçmişde yetkinjeklerin ahlak terbiýeti meselesi türkmen häkimetleriniň öňüne çekerdi. Mekteplerde ýygnak geçirilýärdi. Şol ýerde mektep okuwçylarynyň daş keşfine we giýimine aýratyn öňs berilýärdi. Enatalardan gyzlaryň dar eşik giýmezligi, mektepden soň enatasynyň gözegçiligi bolmadan öýden çykmazlygy we mobil telefon ulanmazlygy talap edilýärdi. Gyzlaryň ahlak häsiýetini ara alyp maslahatlaşyp kämillik ýaşyna ýetmedikleriň göwreli bolýanlygy, şeýle hem ýaşlaryň çilim çekmegi we spirtli içkileri içmegi bilen baglanşykly meseleleriň bardygy ma'lum edilipdi. Bu aralykda şuňlar paýtagtyň mekteplerinde okuwçylaryň jübi telefonlaryny ulanmagy gadagan etmek çäreleri ýene-de güýçlendirildi. Azatlyň habarçylary polisiýanyň telefonlary gözläp klas otorlarynda barla geçirýänligini habar berdiler. Muallimler çağalara mektebe telefon getirmezlik barada duýduruş berýärler. 15-nji mektepde şu ýene bir polisiýa işgäri yetkinjekleriň sınıf otowyny, sumkalaryny we okuwçylaryň jüwlerini barlap çykdy. Ol jüwi telefonlaryny tapjak boldy. Dip ýagdaýdan habarly çeşme aýdýar. Onuň sözlerine görä klaslaryň birinde mugallyma geçiriljek barlyk barada öňünden eşidip, ähli mektep okuwçylaryndan telefonlary ýygnapdyr we öz çekmesine salyp gulplapdyr. Polisiýa işgäri düýpli gözlög geçiripdir we hiç kimden telefon tapman mugallyma telefonlary gizlemekde günäläpdir. Smartfonlary ýygnamak we içindäki maglumatlary barlamak çäreti Türkmenistanda mundan öň hem wagtyl geçirilýärdi. Häkimetleriň jübi telefonlarynyň mekteplerde ulanmagyny gadagan etmek bilen birlikde döwlet edaralarynyň işgärleri şol sanda lukmançylyk işgärleri we polisiýa wekilleri de telefon barlawlaryna çetebar edilipdi. Ýurtda meşhur sosial ulamlarynyň köpüsi petiklenýär. Ilata bloklamadan geçmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlaryny ulanmak gadagan edilýär. Internete bir gözegçilik edýän häkimetler VPN-leri ýygyderli bloklaýarlar we garaşsyz maglumat almagy finansiýan raýatlary ýederleýärler. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ilata subsidiýalenen bahadan berilýän adyk önümleriniň satywyndaky bökdünçlikler we bidigünçlikler saklanyp galýar. Mara vilayatynyň käbir owalarynyň ýaşaýjylaryna geçen ýylyň soňky 2 ay üçin niýetlenen subsidiýalenen adyk önümleri berilmedi. Bu ýagdaýlaryň jikmejikleri barada owa ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdiler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä Türkmenhala etrawynyň Zähmet Daýhan birleşigindäki döwlet dukanlarynda ilata subsidiýalenen bahadan satylýan un we ýağ ýaly adyk önümleri öz wagtynda paýlanmaýar. Käbir aýlarda bolsa ilata bu önümler asla satylmaýar.
Geçen ýylyň soňky 2 aýynyň ununy we ýagyny paýlaman şu ýylyň başyndan täze hasap ýöredip başladylar. Dip efirde adynyň tutulmadygyny soran yerli ýaşaýjy dukan resmileriniň munyň sebäplerini düşündirmeýändigini hem aýtdy. Yerli ýaşaýjylar bu ýagdaýyň ýylyň-ýylyna gaýtalanyp gelýändigini belläp, muňa owanyň etrap merkezinden daşda bolmagynyň we bu ýere häkimetler tarapyndan barlagçylaryň iý berilmediliginiň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Dukan işgärleriniň işini barlayan adam ýokdugy sebäpli olar edenini edip ýörler. Her ýyl ilata goý berilýän haritlar soňky aýlarda paýlanmaýar diýip yerli ýaşaýjy belledi. Galy bersede owa ýaşaýjylary unyň we paýta ýagynyň öz wagtynda paýlanmalygy bilen bagly problemanyň da şu ýylyň başyndan bäri dowam edýändigini aýdýarlar. Paýlanýan unyň kilogramyny da kemeldip berýärler. Olar iň pes sortly uny bilen gara paýta ýagyny paýlaýarlar. Bular hem hojalyklara doly ýetmeýär. Dukan işgärler gelen haritlaryň köpüsini ulomoy bahadan bazarlara ýa-da hususy dukan eýelerine satýarlar. Dip owa ýaşaýjysy aýtdy. Yerli ilatyň sözlerine görä dukan satyjylary adyk önümleriniň kesitlenen möçürden az mukdarda paýlanmagynyň we galan böleginiň hususiýetçilere satylmagynyň sebäplerini goşudurnak içinde ýokarda oturan başlyklara pul ýygnamaly bolýandyklary bilen düşündirýärler. Bu schema diňe Dähmet owasynda däl, eýse beýleki çetki owalarda hem düzgüne öwrüldi. Bu schema düýbinden düzedilmese halk horluğu dowam eder. Ýokardaky oturan hojaýynlaryň doýmasy ýok. Olar garyp adamlardan hem aja meňzeýär diýip yerli ýaşaýjy sözüni jemledi. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenhala etrap häkimliginden we Zähmet Daýhan birleşiginiň arçynlygyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan bäri ilata un, duýaly adyk önümleriniň belli bir möçüri subsidiýalenen bahadan satylýar. Soňky 4 ýyl çemesi wagtyň dowamında häkimetler bu haritlaryň hataryna şeker, ösümlik ýagy, towuk buğdaýaly haritlary hem goşdy. Ýöne şu ýylyň başynda häkimetler bu haritlaryň aglabasyny tapgyrlaýyn esasda bazar bahalary bilen deňleşdirdi. Häzirki wagtda ýurt raýatlary subsidiýalenen bahadan çörek we uny, käbir sewitlerde paýta ýagyny satyn alyp bilýärler. Ýöne türkmen häkimetleri bu adyk önümleriniň satywyny hem kadaly üpçün etmekde kynçylyk çekýär. Döwlet dukanlaryna getirilýän çöregiň möçüriniň azygy sebäpli nowata duran adamlaryň ählisi çörek satyn alyp bilmeýär. Daňdan garankyda çörek nowatyna durýan adamlaryň arasynda uruş dawa hem köp bolýar. Şu ýylyň başyndan bäri häkimetler kesitlenen möçürden artyk çörek satyn alan raýatlary anyklamak esasynda çörek gytçylygynyň öňüni almaga synanýar. 21 aprelde paýtagtda habarçymyz Aşgabatyň häkimetleriniň çöregiň söwdasyna gödöwçiligi gaýtadan güýçlendirendigini, polisiýa işgärleriniň döwlet dukanlaryna aýlanyp nowata duran adamlary surata we video düşürýändigini habar berdi. Olar aljylara kesitlenen möçürden has köp çörek satyn alýan raýatlaryň 15 güne çenli türme tutsaglygyna höküm ediljekdigini duýdurýarlar diýip efirde atlandyrylmasalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy aýdypdy. Türkmenistan soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýär. Häkimetler bu kynçylyklaryň arasynda ilatyň ýüzbeýiz bolýan adyk gytçylygyny we gymmatçylygyny açyçan boyun almaýar. Levant sewitiniň ýaşaýjylary Amy derýanyň suwunyň çekilen böleklerini, derýada emele gelen adyjyklary alada bilen sinedýärler. Şu günler Türkmenistanyň gowaçy ekiş mewsimi dowam edýär. Oba hojalyk toplumynyň ýolbaşçylary we vilayet häkimleri ekiş mewsiminiň agrotexniki kadrlara laýyklykda ýokary hili geçirilip bellenen möhletde tamamlanjakdygyny aýdýarlar. Ýöne resmiler ýurtda ýyllarça 1000 hektarlyk meýdany gowaçy ekmegiň töweregine mümkin bolan meseleler, şol sany gowaçy ekine ummasyz köp mukdarda suw serişdeleriniň sarp edilmegi we munyň ýol açmagy ahmal negativ netijeleri barada gurrun gozgamaýarlar. Amy derýa köprüsiniň üstünden geçip barýar kam köprüni saklap oturan sütünlere gözüm düşdi. Derýanyň çekilen suwunyň izi sütünlere siňipdir. Suwuň ýüzünden 1,5 metr töweregi ýokarda derýanyň çekilen suwunyň izi palçyk bolup sütünlerde galypdyr diýip lewaply ýaşaýjy gurrun berýär. Öz gözbaşyny Hindiwuş dağlaryndan alyp gaýdýan Jeyhun derýasy Türkmenistanyň oba hojalyk puwdugyny zerur suw serişdeleri bilen üpçün edýän esasy suw çeşmeleriniň biridir. Ýöne suw närmenlerine görä ne derýanyň
suwunyň çekilýändigini görkezýän alamatlar. Nede suw serişdeleriniň bitarpa ulanylýanlygy barada aladalar yerli häkimetleriň ekrançylygy çemeleşmelerine täsir edýär. Bütün dünýä tebigat gaznasyna görä 1 kilogram paýt öndürmek üçin 20 000 litrden gowrak suw sarf edilýär. 1 kilogram paýtadan çeni bilen aýdylanna aňyryk ise bir köýnek ýa-da bir jinsi balak öndürilýär. Geçen ýyl 620 000 hektar meýdany gowy çeken Türkmenistan bu ýyl 580 000 hektar meýdanyň paýta hasylyny ýygnamagy gödüňünde tutýar. Gowaça ekişi dowam edýär. Tiz wagtdan gowaçany ýekeläp başlarlar, soňra ilkinji suw tutulur diýip bir çärjegli kärineçi gurrun berýär. Ýöne suw problema diýip bol sözüniň üstüne ýetirýär. Kärineçi çärji etrawynyň ekin meýdanlaryna barýan 5 sany akawada suwuň pesak ýanyny aýdýar. Yerli ýaşaýjylar ozallar dälije ýuhun bolup bulanyp akan Amy derýanyň suwunyň inni pesaýlap ýuwaşak ýanyny aýdýarlar. Amy derýada suw az, derýanyň akymy peseldi. Ol bir akawa ýaly akýar diýip yerli ýaşaýjy gurrun berýär. Hünärmenler we synçylar Merkez Aziýa sewitiniň suw problemasyny öňünden bäri alady beýan edip gelýärler. Kimler Merkez Aziýanyň suw problemasyny geljekde sewiti awanýan iň uly howplaryň hataryny agdaýar. Kimler bolsa sewitiň suw ýetmezçiligi bilen bagly problemasynyň töweregindäki dowly suw uruşlary atlandyrýar. Ýöne suw üçinçiligi sewitde geçmişden bäri käbir ganyny çakmyşlyklaryň sebäpkäri bolup geldi. Merkez Aziýanyň suw serişdeleriniň esasy çeşmeleri Amy derýa we Syr derýa bolup durýar. Kyrgyzstan we Täjikistan suw serişdeleriniň esasan elektrik energiýasyny öndürmek üçin peýdalanýar. Türkmenistan we Özbegistan suw serişdeleriniň esasy bölegini oba hojalyk pudugyna sarf edýär. Ýöne hususan Sowet Soýuzy döwründe sewitde paýtanyň esasy oba hojalyk önümine öwrülmegi bilen synçylar sewitde suw serişdeleriniň bitarpa ulananyny aýdýarlar. Aral deňiziniň gurumagy hem sewitiň paýta önümçiligi bilen baglanşdyrylýar. Hasazol dünýäniň iň uly 4-nji köli bolan Aral deňizi sewitde köpçüliklerini gowaça ekilmäge başlanmagynyň 40 ýyl töweregi soň 1960-njy ýyllarda gurap başlaýar we gysa wagtyň içinde köliň ýarpy suwy çekilýär. Häzirki wagtda sewit üçin umumy tragediýa hasaplanýan bu tebigy betbaçylyk insan eli bilen tebigaty ýetirilen iň uly ziýanyň biri bolup durýar. Ozal bir çeşmesi Amy derýa bolan Aral deňizi ekspertleri görä sewit awanýan ekologik kynçylyklardan habar berýär. Türkmenistanyň gowaça ekiş mewsimi dowam edýän mahaly lewap ýaşaýjylar Amy derýanyň suwunyň azalmagyny alada bildirýärler. Şaýatlaryň sözlerine görä Amy derýanyň ozal joşup akan hanasynyň ugruny häzirki wagtda futbol meýdançasynyň ululygyny emele gelen kiçi adalar var. Uzunlygy 1,5 kilometr bolan köprüniň aşagyna derýa 3 bölek aýry-aýry akawa öwrülipdir. Diýip yerli ýaşaýjy derýanyň suwunyň näme derejede çekilendigini suratlandyrýar. Akawalaryň ortasy boş, gury yer, futbol meýdançasy ýaly meýdan gurap ýatyr. Öň bu gury meýdanyň 2 metr üstünden suw akyp geçýärdi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Yerli ýaşaýjy Amy derýanyň suwuny 10 ýyl mundan ozalky derejesi bilen deňeşdirdi. Öňler suw bulanyp akýardy, towlanyp akýardy. Şol wagtlar Amy derýa däli derýa atlandyrylýardy diýip yerli ýaşaýjy belleýär. Özbegistan we Türkmenistan ekrançylyk üçin Amy derýanyň suwundan peýdalanýar. Iki ýurduň resmileri wagtly duşup suw serişdelerinden rejeli peýdalanmagy maksat edýänliklerini aýdýarlar. Iki ýurduň arasyna suw hojalyk meseleleri boýunça ýürüýte hökümetara topar hereket edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we oba hojalyk boýunça edarasy geçen ýyl çap eden hasabatyna Türkmenistanyň suw resurslaryna agram düşýänligini duýdurdy. Libap vilayetinde yağ önümçülüğüne değişli paýta çygynyň gyçylygy sebäpli yerli ösümlik yağ kärhanasy öz işini towtatdy. Kärhananyň işgärleriniň ýarysy töleksiz zähmet ruhsatyna iýerildi. Hünärmenler munyň ýurtda paýta ýagynyň gyçylygyna sebäp boljakdygyny duýdurýarlar. Bu aralykda yerli daýhanlar sewitiň buğday we gowaça meýdanlarynaky ýiti suw ýetmezçiligi barada habar berýärler. Adatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz iki habarçysynyň maglumatlaryna görä 2 aprelde vilayetin administrativ merkezi Türkmenabad şäherinde paýta çygydynyň ösümlik ýagyny öndürýän kärhana öz işini towtatdy. Kärhanada 1000-den gowrak adam zähmet çekýärdi. Olaryň ýarysy töleksiz zähmet ruhsatyna iýerildi. Olara 5 ay hak tölenmez. Kärhana sentýabr aýyna çenli ýagny täze gowaça hatyly alınýança işe girişmez.
Diýip ýagdaýdan habarly hünärmen 22-nji aprelde gurrun berdi. Ýag kärhanasynyň öz işgärlerini köpçülikleýin tölegsiz ruhsada uğratmagy ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we işdediligiň arasynda vilayetlerden paýtagta baryp işleýän içerki migrantlaryň aşawatdan çykarylýan we gözellik salonlarynyň ýapylmagynyň fonunda müňlerçe adamyň gazanç çeşmesini ýitirýän pursadyna gabat gelýär. Lewaply hünärmenleriň we kärhananyň birnäçe işgär aýtmagyna görä, ýag önümçiliginiň towtamagyna önümçiligi değişilip paýta çigidiniň gyçylygy, has takygy kärhananyň özündäki çigit gorunyň beýleki vilayetlere iýerilmegi sebäp bolupdyr. Kärhananyň 5 ay öz işini toktatmagy ýag önümçiligine yaramaz täsir ýetirip, ýurtda ösümlik ýagynyň gyçylygy hasda ýitileşer. Diýip hünärmen bellidi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewap vilayet häkimliginden we Agdalýan ýag kärhanasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýatlasak Türkmenabadyň ösümlik ýag kärhanasy çigit ýetmezçiligi sebäpli geçen ýyl hem öz işini wagtlaýyn towtadypdy. Şonda habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan kärhananyň hünärmenleri çyg malyň ýokdugyny we işgärleriň 60 göteriminiň tölegsiz zähmet ruhsatyna goýup berilendigini gurrun beripdiler. Bu aralykda Lewaply habarçylarymyz Sewitde paýta çigidiniň ýetmezçiliginiň gowaça ekişine hem yaramaz täsir ýetirýändigini aýdyp, paýtaçy daýhanlaryň tohum bilen üpjünçiliginiň pesdigini hem habar berýärler. Mundan başga da habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan kärinneçi daýhanlar Sewitiň buğday we gowaça meýdanlaryndaky ýiti suw ýetmezçiliginiň özleriniň ekinlerine yaramaz täsir ýetirýändigini aýdýarlar. Buğday meýdanlaryna suw ýetmeýär, Amy derýanyň suwy pesligi sebäpli ýaplary suw has çäkli mukdarda gelýär. Buğday ekilen meýdanlary zeý suw akabalaryndan nasos arkaly suwarýarlar. Gowaça ekiş hem pes derejede dowam edýär. Suw ýetmezçiligi bu ýerde hem duýulýar. Şeýlede tehnika azlygy sebäpli ekiş ýuwaş alınıp barylýar diýip Lewaply daýhan anonimlik şertinde 22-nji aprelde aýtdy. Ýatlasak 21-nji aprelde Lewapda habarçylarymyz Sewit ýaşaýjylarynyň Amy derýanyň suwunyň çekilen böleklerini derýada emelegilen adajyklary alada bilen syn edýändigini habar berdiler. Lewaply kärinneçileriň ýüzeýi bolýan suw ýetmezçiligi Balkan vilayetiniň Serdar, Magtumul we Bereket etraplarynda buğday eken daýhanlaryň buğday meýdanlaryndaky ýiti suw ýetmezçiligi derarly ekiniň 60 göterimden gowrak hasylyny ýitirendigini aýtmagynyň ýa gabat geldi. Geçen ay habarçylarymyz birnäçe günläp diňsiz ýagan ýagyşlar derarly Balkanyň Bereket etrawynyň käbir owalaryna gelen sil suwlarynyň ekrançylyk ýerlerine şol sanda buğday meýdanlaryna yaramaz täsir ýetirendigini hem habar beripdiler. Türkmen häkimetleri we medbuaty ne paýta çigidiniň gyçylygy, ne onuň ýag önümçiligine we paýtaçy daýhanlara ýetirýän täsirleri, ne artyk ýagan ýagyş, ne sil suwlarynyň gelmegi, ne de suw ýetmezçiligi barada habar berýärler. Bu meseleler hökümet meclislerinde hem açyk ara alınıp maslahatlaşylmaýar. 18-nji aprelde prezident hökümet başlygynyň Owa Senat toplumuna gödökçilik edýän ornwasary we vilayet häkimleri bilen mögsümleýin owa hojalyk işleriniň başyny ara alınıp maslahatlaşdy. Emma adat bolşýaly bu hökümet meclisinde de ýokarda aýdylan problemalaryň hiç biri açaçan agzalmady.